Farapda elektrik energiýasynyň üpjünçligi kadaly ýola goýulmaýar. Ýylydy şulgamlaryna bar bolan problemalar dowam edýär. Yerli häkimetler dilden görkezme esasyna büdjet işgärlerinden 200 manatdan pul ýygnap, bunu utanlyklary olaryň hasabyna düzeltmäge tinanşýar. Bularyň jikme-jikligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji ýanwarda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä 27-nji dekabrdan bäri Farapda her gün tok kesilýär. Etrap merkezinde we obalarda elektrik energiýasynyň üpjünçligi Ýerden sagat 10-dan öýlen sagat 4-e çenli kesilýär. Yerli resmiler elektrik energiýasynyň awatlyş işleri üçin kesilýändigini aýdýarlar. Habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir näçe yerli hünärmen etrawyň çägirine ýerleşýän transformatorlara agram düşýändigini aýdýar. Yerli ýaşaýjylar kadasyz elektrik üpjünçligi bilen bir hatarda etrapda gaz basyşynyň hem pesdigini aýdýarlar. Olar jaýlaryny ýylatmak üçin elektrik bilen işleýän ýyladyş enjamlarynyň tok peşlerden peýdalanýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň owa we şäher ýerlerine ýyladyş maksatlary üçin tabii gazdan peýdalanylýar. Elektrik energiýasy boýunça hünärmen habarçy bilen gurrundaşlykda ýaşaýyş jaýlaryna ulanylýan elektrikli ýyladyş enjamlarynyň adyndan 220 volt elektrik toguny talap edýändigini aýdýar. Ýöne Farabyň tas ähli ýerlerine diýen ýaly öýlere 170 volt elektrik tog berilýär diýip bir Faraply Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Tok yetmezçiligi raýatlary elektrik energiýasynyň kuwwatyny güýçlendiriji enjamlardan peýdalanmagy ýetirýär. Adamlar togyň kuwwatyny güýçlendirýän ýasama enjamlary ulanmaly bolýarlar. Häzir bir hojalyk üçin niýetlenen tok köpeldici ýasama enjamyň bahasy 4000 manat. Bu enjam tas ähli hojalyklarda bar diýip bir Farabyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýöne soňky 10 günden gowrak wagt bäri etrapda elektrik üpjünçliginiň günüň dowamyna ýygyderli kesilmegi yerli ýaşaýjylary kyngyna goýýar. Habarçynyň sözlerine görä yerli resmiler elektrik we ýyladyş ulgamlaryna nowsanlyklary büdjet işgärleriniň hasabyna düzeltmäge çalyşýar. Resmiler bu näsalyklary her bir büdjet işgärininden 200 manatdan pul ýygnap düzeltmegi planlaşdyrýar diýip bir büdjet işgäri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. 7-nji ýanwarda büdjeti degişli edara kärhanalaryň ýol başçylary müdürler garamagyna her bir işgärden 200 manatdan pul ýygnady diýip Faraply raýat maglumatynyň üstüne Onun sözlerine göre pul ýygynalan edara kärhanalaryň hataryna mektepler, çağılar, baglary, keselhanalar, dermanhanalar bar. Häkimligiň işgärlerinden hem ýygnadylar. Ähli edaralar pul berdi diýip Faraply ýaşaýjy aýtdy. Bu ýygnalan puluň hökmany talap edilendigini, onuň elektrik energiýasynyň üpjünçligine bar bolan problemalary gönükdirilýekdiginiň aýdylanlygyny sözüne goşdy. Beýleki bir büdjet işgäri edara kärhanalardan ýygnalan pullaryň ýyladyş we tog üpjünçligine bar bolan problemalary gönükdirilýekdigini aýdylanlygyny tasdiklady. Ýöne ol ýygnalan pullaryň belli bir böleginiň ýol başçylaryň öz aralaryny paýlaşjakdygyny çaklady. Bu pullaryň bir böleginiň Farabyň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna we mekteplerdäki ýyladyş gadanlaryny çalyşmagy, olary bejermäge, transformatorlary awatlymaga sarp ediljekdigi aýdylýar. Ýöne galan bölegini ýol başçylar hemişe bolşýaly öz aralaryny paýlaşarlar diýip Faraply ýaşaýjy çaklady. Habarçy etrawyň çägirine ýerleşýän howlu jaýlarda ýyladyşyň ýagdaýy bilen gyzyklanyp başga-da bir näçe Faraply bilen gurrundaş boldy. Olaryň sözlerine görä howlu jaýlarda ýaşaýan hojalyklar iň bolmany odun ýakyp ýylanmaga çalyşýar. Köp etajly jaýlarda umumy ýyladyş sistemi, olarda hemişe problema bar diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda elektrik energiýasynyň üpjünçligi bilen bagly problemalar her ýyl ýüze çykýar. Ençeme oba ýerlerine Sowet ýyllaryna oturduran transformatorlardan peýdalanylýar. Galy bersede Türkmenistanda ýylatyň elektrik energiýasy gaz we suw bilen mowut üpjün edilmegi 2017-nji ýylda ýatyryldy. Ondan öňki garaşsyzlyk ýyllaryna ýylat bu serişdeler bilen mowut üpjün edilýärdi. Maglumat üçin aýdylsa täze ýylyň öňýany 30-njy dekabra geçilen gije Türkmenistana tutuş ýurt boýunça elektrik togy kesildi. Munyň mümkin bolan sebäpleri barada resmi media ýylaty habar bermeýär. Ýöne prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda elektrik energiýasynyň üpjünçligini dören bökdünçlik üçin bir näçe ýokary derejeli resmini bir käýinç bilen jezalandyrdy.